Mari vilayetinin häkimetleri Garawum deryasının öz akımını ütködüp çöle tarap akıp başlan bölüğünün öňü böklenen yerine berk gözökçülük edýärler. Hünärmenler bu yerde 24 saýatlap nowbatçylyk çekýärler. Azatlyk radiosynyň habarçysy we ynamdar çeşmeleri derýanyň kenaryny berkitmek işlerinin dowamında ölüm hadisalarynyň we resmilerin ogurluk wakalarynyň bolandygyny hem aýdýarlar. Deryanın kenarında her 20-30 metr aralykda hünärmenler durup suwun akymyny onuň näçe ölçegde ýokary galandygyny ölçeýärler. Olar bu barada häkimliklere prokuratura gündölük her sagatda hasabat berýärler diýip Adatlyň habarçysy 3 martda aýtdy. Türkmenistanda ýanwar aýynda aralaşan aşa sowuk howa Garawum derýasynda buzluklary emele getiripdi. Howanyň maýlap buzluklaryň eräp başlamagy bilen Türkmengala etrafynda yerleşen Zähmet Daýhan birleşigindäki 3 atly ýerde derýa öz akymyny ütködüp bölekleýin çölüň içine akmaga başlapdy. Ýöne 13 fevralda Sewitdäki habarçylarymyz häkimetleriň tat bir aýa goly dowam eden tagyllalaryndan soň derýanyň akymyny ütköden bölегiniň öňüniň beklenendigi barada maglumat berdiler. Bu aralykda ynamdar çeşmelerimiz bu tagyllalaryň dowamında käbir betbalçylykly hadisalaryň bolandygyny, ýöne adatça bolşýaly munyň halkdan gizlin saklanýandygyny aýdýarlar. Deryanın kenaryny berkitmek işlerine müňlerçe adam iýerildi. Şolaryň hatyryna hatda ilkinji bolup gidenleriň arasyna çağırış boýunça harwagullyk borçlaryny ýerine ýetirýän eskerler bardy. Şol ýerde 2 esker gark bolup öldi. Olary güýçli suw akymy alyp gitdi, hatda jesetlerini hem tapyp bolmady. Resmiler eskerleriň başga sebäpler bilen ölenligi barada galyp maglumat berdiler. Dip çeşmämiz habarçymyza gurrun berdi. Onuň sözlerine görä başga bir näçe ölüm hadisasynyň bolandygy barada maglumat bar. Ýöne bu barada anyk san aýdylmaýar. Hatda bu hadisalar barada adamlar öz aralarynda hem açaçan gurrun etmeýärler. Bir polis işgäri hem derýanyň kenaryna bir näçe gije nowbatçylyk çekenden soň öýüne gaýdyp barýan mahaly ýol hadisasyna uçraýar we şol ýerde helak bolýar. Şol günlerde ähli awtobanlarda uly ýük kulagları gijelerini hereket edýärdi. Sebäbi olara diňe gije hereket etmäge ruhsat berilipdi. Şeýle de derýanyň golaýnak çopanlaryň arasynda sürüleri bilen ýeten çopanlar bar. Dip çeşmämiz belledi. Maglumat üçin aýtsak 7 fevralda Garaşsız Neşir Türkmen News derýanyň kenaryny berkitmek işleriniň dowamında bir sany buldozeriň derýanyň içine gaçyp suwun akymyna akyp gidýändigini we soňrada gark bolýandygyny görkezýän videonu çap etdi. Çeşmeler buldozeri sürüp barýan maşinistiň ýüzüp halas bolandygyny aýtdylar. Ýöne videoda gark bolan buldozeriň gapdalyndan bir adamyň ýüzüp çykýandygy görünmeýär. Çeşmeler munyň Garawum derýasynda ýa-da derýada düşürilendigini anyklamadylar diýip Neşir 2 derýanyň hem akymny ütködendigini ýatladýar. Mardak habarçymyz derýanyň kenaryny berkitmek işleriniň dowamında resmilerin ogurluk wakalarynyň hem bolandygyny we olaryň bu bekanun işleri amal etmekde owa ýaşaýjylarynyň öýlerinden, howlularyndan peýdalanandygyny aýdýar. Suwun öňüni böwetlemek üçin niýetlenen turbalaryň ol ýerde nädip we nähil alınıp gaýdylandygy belli däl. Ýa-da resmiler turba daşan ýük uluglarynyň sürüjileri bilen dilleşdimi? Bu hem anyk belli däl. Ýöne ol turbalary Zähmet Daýhan birleşigindäki huzurluklara getirip, olardan gizläp bermegi soradylar. Resmiler bulary gizläp berendikleri üçin her bir huzurluga gündölük 10-20 manat төлediler. Derýanyň akymyny ütköden böleginiň öňü böwetlenen soň, olar bu turbalary ýene gizlin alyp gidip 3-nji taraplara satdylar. Dip ýagdaýdan habarly owa ýaşaýjysy anonimlik şertinde aýtdy. Adatlyk ýokarda beýan edilen maglumatlar barada vilayet häkimliginden, polisiýa müdürliginden we prokuraturasyndan kommentariýa almagy synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 3 martda telefon arkaly eden synanşyklary netije tapmady. Ýatlatsak 13 fevralda Sewitdäki habarçylarymyz häkimetleriň bu işlere gatnaşan döwlet kärhanalaryny we olaryň bu işleri amal eden agyr tehnikalaryny, şeýle-de olar üçin sarp edilen ýanyjyň möçürini derňäp başlandygy barada maglumat beripdiler. Türkmen häkimetleri we berk döwlet gözegçiligindäki medpuat serişdeleri ne derýanyň kenaryny berkitmek işleriniň jikme-jiklikleri, ne de onuň berkidilenligi barada maglumat berýärler.